Sen pulun sırrı näme bilýärmi? Şeýle pikirem etdimler. Adamlar pul näil ulanmalyklaryny bilen oklar. Ente hiç kim aýdyp bermändim. Ýöne sana aýdaýyn. Bir gezek maňa 240 000 gerek boldy. Maňa oturup pikir etdim. Ýerden tapsam mykam? Näme etsem mikän? Onu düşündüm. Hemme adam ansatdy onu. Eger men aýda aňryma 20 000 manat atsam, bir ýyl çykdy, 240 000 manat jemläp biljek ekenim. Soň ýene pikir etdim. A почему? Men aňryma 20 000 manat atmaly. Daway men 40 000 manat ataýyn. Bir ýylda 480 000 manat jemläýär. Gözüm aýdýam 480 000 manat. Görýäňmi? Hemme de ansat, hemme de seň elinde.